Moskwanyň Donbassdaky we günörtü kenarlardaky eýelen ýerlerini giňeltmek we berketmek tagallalarynyň çägini Rus goşunlary 24-nji maýda Ukrainanyň günnägornaky Luhansk sewtine diýen hüjümlerini hassa güýçlendirdiler. Urşun 4-nji aýyna girmegi bilen Prezident Volodymyr Zelenski Ukrainlara öňdäki günleriň hususan Donbassda agyr boljakdygy barada duýduruş berdi. Zelenski Davos'ta geçirilen bütün dünya iqtisadi forumuna yüzlenip Rusyanyň uruşun ilkinci 3 aýyny Ukraina 1500 oğlay raket atanlygyny, 3000den gowrak howa darbasyny uranlygyny aýtdy. Britan Aňtogullugynyň 24-nji maýda çap eden günnelik hasabatynyň aýdylmagyna görä, Ruslar Siverski Donetsk deriýasynyň kenaryna ýerleşýän 100.000 töwereg ilatly Severodonetsk şäheriniň daşyny gabamaga çalışýar we şol wagtda da bu sewtiň Lysychansk we Urubizhne taraplarına gönüktirilen hüjümlerini güýçlendirýär. Şeýle-de hasabatda Rus güýçleriniň sewitde artilleriýa odunyň kömegi bilen käbir ýerli üstünlikleri gazananlygy aýdylýar. Emma Ukraina garşylygy güýçli we Kiýewiň bilelikdäki güýçleriniň operasiýa komandasy frontyň bu böleginde gödөгçüligi elle saklady. Russiýanyň Severodonetsk şäherini ele geçirmegi tutuş Luhansk sewtiniň Rus basywalçylygynyň ygtyýaryna geçmegi hökmünde görüler diýip Britan maglumatyny bellenýär. Uruşun gelýän ýakyn hepdeleri kıyın bolar we biz muny bilmeliler diýip Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 23-nji maýda özüniň giýjek çykyşyny Sewit ýolbaşçylary we ýaşaýjylar günnägordaky agyr bomba hüjümleri barada habar berenden soň aýtdy. Şuň gününe iň kıyın söwüş ýagdaýy Donbassda diýip Zelenski belledi. Ol Ukrainanyň uruş tagallalarynyň çägini Popasna we Severodonetsk üçin möhüm çatyrk bolan Bakhmut şäheriniň iň agyrdaýan çeken şäher bolanlygyny hem sözüne goşdy. Luhansk sewtiniň gubernatory Serhiy Hayday Ruslaryň Luhansk şäherini ele geçirmäge çalışýan goşunlarynyň üstüniň 12.500 töweregi esker bilen ýetirilip has güýçlendirilýändigini habar berdi. Hayday 24-nji maý güni irden Severodonetskiň uludaýan çekenligini we şäherdäki beýik günanyň topa tutulmagy netijesinde adamdan 4 adamyň ölenligini aýtdy. Egerde Ruslar üstünlük kazanıp Donbass front liniýasyny günwatara tarap has ilerläp bilseler, Britan Aňtogullugynyň çaklamalaryna görä bu ýagdaý Rus ara gatnaşyk liniýalarynyň çakdan aşy köpelmegine we logistik üçinçiliginiň hassa kıyınlaşmagyna alyp geler. Zelenskiň bir aýdan Davos'ta geçirilen iqtisadi foruma ýüzlenip aýtmagyna görä, Ukrainalaryň azatlyk we garaşsyzlyk üçin uly töleg töleýän wagtynda berilýän harby kömegiň haýal ýetişmegi zerur bolmadyk adam ölümlerine sebäp bolýar. Ol şu aýyň başynda ýurdun demir gazygyny Desna şäherinde ýerleşýän harby wada edilen Rus hüjümine 87 adamyň wepat bolanyny, munyň uruşyň dowamyna hasabalan iň helakçylikli zarbalaryň bir bolanlygyny aýtdy. Kiýew Russiýa bilen tutsaglar alışmagy hut ertiriň özünde hem taýýar diýip Zelenski aýtdy we ýaranlaryny Moskwa baş etmäge çagyrdy. Şeýle-de Zelenski Moskwanyň dünýä ykdysadyýetynden kesilmegi baradaky talaplaryny gaýtalady. Russiýa garşy halkara neft embargosyny giýrilmäge we Rus banklarynyň ählisine garşy jeda çärelerini ulanmaga çagyrdy. Ýewropa Birleşiginiň agdasy bolan 27 döwletiň köpüsiniň Rus neft gazyna düýpli derejede garaşly bolmagy Kiýewiň bileşigi Moskwa bilen aradaky energiýa üçinçiligini togtatmakda haýal ýagarlyga ýüz urmakda tanqidlamagyna sebäp boldy. Ýöne Germaniýa 22-nji maýda Ýewropa Birleşiginiň Wengriýanyň garşylygyna garamazdan Rus gazyna gadaganlyk girizmek meselesinde ýakyn günlerde aralaşyga gelmeginiň mümkinligini aýtdy. Wengriýa bu hyl gadaganlyga razylyk görmezden öň energiýa maýalarynyň berilmegini talap edip aýakdepýär. Germaniýanyň ykdysadyýet ministri Robert Habeck bu mesele boýunça German telekanalyna beren interwýusyny bir näçe gün içinde öňögdüşlik gazanar diýdi. Emma muňa garamazdan Habeck bu gadagançylygyň Moskwa bada-bad ziýan ýetirmejekdigini hem duýdurup goýdy. Onun pikirçe neftin global bahasynyň ýokarlanmagy Moskwanyň az neft satanyna hem köp girdez almagyna mümkinçilik berýär. Şeýle-de Habeck Ýewropa Birleşigi bilen Abbaşanyň adaty bolmadyk wagtda adaty däl çäre görüp
neftin global bahasyny ardanlatmak baradaky teklibi seredýänliklerini aýtdy. Russiýa Ýewropa Birleşiginiň ulanýan tebii gazynyň 40 göterimli we neft önümleriniň 27 göterimini üpçün edýär we bu üpçünçilik üçin her ýyla takminan 400 milliard euro ýa-da 426 milliard dollar gazanýar.